başlanayım mı? Bismillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. إنك يشك ثقامة شيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله شنون ستة الأصول التاثل لانقطاع مدن دوامي قلب يتنمل دördüncü أصل الأصل الرابع يربر مسلمانين ينا أصل مثل لرنن بالملاتلري بيان العلم والعلماء والفقه والفقهاء وبيان من تشبه بهم وليس منهم نام ينبر إثاث أصل ذات لن بيري أمت alim näme alim näme şu näme hukmani suratda tanap başarmaly fiqh näme fuqaha alimler näme şulardyň hukmani suratda tapawudyny bilmeli İslamda ilim almaly İslam ilmi diýilene näme ilim gözüne tutulýar we İslamda ulamalar diýilene şu ulama diýilen adamlar nähil sypatda bolmaly nähil edim gylymda bolmaly nähil edep ahlakda nähilek ýolda bolmaly. Şu zatlar hukmani suratda bilmeli we bayanu men teşebbehe bihim we leysa min. Wo hukmani suratda yana näme ummata wajib bolýan zatlaryň biri näme beýan edilmeli we tananylmaly. Alima meňdeýänleri, alim syraýanlary, ahun sumoklary, şunun ahunamda alimamda ýöne näme ödi näme alim syranmaly, ahun syranmaly. Ulamalar näme diýe? Şun haqiqi alim bilen yasama alimın tapawudyny bilmek wajib diýerler. Şunu wajib hukmani suratda bir näme alim diýilýäniňem yasamasy bar eken. Şunu eşitenden soňam haqiqi alim kim bolýar we yasama alim nähili bolýar. Şun ara tapawudyny näme gözlemese biljek bolmasa şol adam günahkar. Şoň şu seleful ulama barsy biragda näme dikkeşdiler? İnne hâzâ din diyenler. Şunu fanzuru ammen ta'khuzuna dinakum diyenler. Yani şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in getirenlerde ertekidal. Rivayettel. Resulullah'ın getirenlerde näme Allah'dan inirilen din. Tayyip. Bu din tutmakluğuna maňarsy näme? Cennet. Tutmasızlygyny aňarsam näme? Dowzak. Şoň şu ulamalar näme diýen? Şu dini kimden alýanyňyza näme seredin diýen. Şol asıllanam näme ugur alıp, şu selef salyhlaryň sözünden ugur alıp, Muhammed ibn Abdülwahhab rahimahullah näme al-Tasl diýen kitabynyň 4-nji aslynda näme diýdi? Ummat näme öwrenilmekli, talap edilen ilim näme? Şonu bilmekligi we ummatyň näme alim diýilýänler nähil wagtda bolmaly. Şonu bilmekligi näme wajib we alim dälleriňem näme sypatyny bilmeklik we alim syrayan, ahun syrayan, molla sypatlaryň näme kimdigini tanamaklyk wajib. Ene näme yanqi metin. Ene Şeyh Salih näme diýär? Hada aslun azim. Yani näme şu 4-nji asl ulu aslyň biri bolup durýar. Sebäp diýsem näme? Sen alimiň üstünden näme alýar? Ruhi imit alýar. Şunumy? Sebäp näme ruhi imit berýän adamlar bar we näme beden imitini berýän adamlar bar. Ruhi terbiýeçiler bar, beden terbiýeçiler bar. Şoň üçin adamlar näme etalarna saýlap alýar. Dogry hayf halal satýar, hayf haram satýar bilýär. We derman alanada näme surawyna seredip alýar. Dogry we derman soranada baş çykýan adamdan sorýar. Soňam şo bir derman 4-5 ýurtdan çykarlan bolsa näme hayfy ýurdun hukuky bolsa şonu alýar. Nisberýärlerden beden imitine beden dermanna. Edil şoň alyk näme ruhy imite gelenede ilim diýende näil ilim alýan şoňa teretmeli. Alim alanda näil alimden alýan şu zatlara teretmeli. Sebäp diýsen näme yalňyş ulanlan derman ýa-da näme wagty geçen imit adamyň bedenini zäherläp zeper berýär. Yalňyş alynan ilim ýa-da näme eýesi dälen alynan ilim näme adamyň ruhyny zaýelýär. Şoň üçin näme bu asl gaty ulu aslly ve huwa beyanul murad bil ilm. Olam näme şu asl bize näme uğraşjak bolýar? Dinne ilim diýilenne, dinne alim diýilenne näme
haýsy ilmi gözüne tutýar, haýsy alimy gözüne tutýar, şonu beýan etjek bolýar. Ilim diýilende näme? Luqmançylyk ilmi bolýar, guruluşykçylyk ilmi bolýar, esgerçilik ilmi bolýar we din ilmi bolýar. Dinne ilim diýilende, ya ilimler öwlenne haýsy ilmi gözüne tutýar, şonu beýan etjek bolýar. وهو أن العلم هو العلم الشرعي المبني على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. علم دي لأن نام ديننا حديثة قدنا تتبعان علم نام قرآن حديث أساسنا علنا المكان. أنا شو قدنا تتبعان هذا هو العلم النافع. أنا بيدا يرجعهم علم آدم وغلنا دنيانا آخر يدنا أنا شو علم. أما علوم الدنيا من الحرف والصناعات والطب وغير ذلك هذه لا يطلق عليها العلم بدون قيد. أما دنيوي علمنا الحرف مثلا كارورة يعني علمنا والصناعات ونام الصشلق يا صناعات علمنا والطب يا لقمانçılık tebipçilik وغير ذلك bundan başga da näme ilim bolsun ol ilimden ady tutulanyna ýöne ilim diýilmeýär. Şunuňmy? Şo kärne görä näme wasplanyp ya baglanyp aýdylýar. Mysal üçin näme luqmançylyk ilmi diýilýär. Ya guruluşykçylyk ilmi diýilýär. Yani ol ilim näme şeriatda dinne näme öwlen ilimden. Onu bir musulman etse beýleki musulmanyň boýnundan gaçýar. Emma ilim diýilende näme Qur'an hadis esasynda näme alnan dini ilim gözüne tutulýar. فإذا قيل العلم والذي فيه الفضل فإن المراد به العلم الشرعي. حسن näme dinne ilim agdalansa ve şu ilim okamaklıkta fazilet ve şu ilimin eýelerine näme ulamalar, Allah we Rasulüne ýakyny adamlar şey dip öwlenne haýsy ilim gözüne tutulmaly, şeriat ilmi, dini ilmi gözüne tutulmaly, dünýäwi ilim däl. Amma ilmul hirafi was sinaat wal mihan فهذه علوم مباحة ولا يطلق عليها اسم العلم بدون تقييد. أما بينك علمنا حرف هنارمنت علمنا والصناعات يا ثناغات علمنا نورتيان والمهن مهن كار يدبر كار أورتيان علمنا onlar mubah. Öwrensen sogabam ýok, bir öwrensen, öwrenmesen günah da ýok. Ýöne gördük baktyk bir ummatda bir jemgyýetde näme meditsina ilmini bilmeýär, hiçsi bilener. Aýam biriniň hakyny öwrenmeklik näme farz bol. Emma beýlekileň hakynda mubah. Mubah demek näme? Essen sogap ýok, etmesen günah da ýok. Haýsymyz şu wagt tebipçilik ilmini bilýär. Hiçimi bilemez aga, günah gazanýar. Günah gazanamaz. Birden sen öwrenaýdyň da sogapam sana. Sogap ýok. Niýetinde ýyla haýr etmek bolsa, onda sogappa olam şu ilim üçin, näle niýetin üçin. Şunu. Haýsymyz guruluşykçy, hiçimiz. Şunu. Günah gazanýasmy? Günah gazanamaz. Ma haýsymyz dini ilim bilmesek, barymyz günahkar, günah bolýar. Günahkar bolýar. Şunukdamy? İnnema yuqalu ilmul hendese. Dinden başga ilimlere näme aýdylana näme injenerlik ilmi ya doktorçylyk ilmi näme şey diýip aýdylýar, baglap aýdylýar. Emma mutlaqan bağsız dinine ilim diýip agdalmy näme dini ilimine aýdylmaly we ulama diýilmi näme dini ulamalar gözüne tutulmaly. Şunuňmy? Ulama diýildi ol politikler ol şunuňmy? Ya da filosoflar ya ateistler ya kommunistler ya da günne garşynas diýip näme Allahyň we Rasulynyň iň birinji hatarda durýan düşmanlary günne garşynaslar. Olar alim däl, olar zalim. Şunuňmy? Olar alim däl, olar hakykatda näme zalim, olar küfür ýaratýarlar. Olar hakyky ilmiň nurun gitmekligine sebäp bolup, näme garanqylyň, zulmüň, tümlügiň näme gelmekligine sebäp bolýarlar. Olar alim däl. Hakyky alim kim? Qala Allah, qala Rasul ýan alim. Şoňa amal etýän alim. We näme halisan lillah Allahyň arzalygy üçin näme öwrenen we öwreden alim. Şunukdamy? طيب أما نام لكن للأسف ينقينا ثغم دي أصبح الآن في عرف الناس إذا قيل العلم فإنه يراد به العلم الحديث ويقولون إذا سمعوا شيئا من القرآن هذا يشهد له العلم الحديث وإذا جاء حديث قالوا هذا يشهد له العلم ينقينا ثغم شو دور ذاك آدم نغ ذهيننا علم ديل ثنامة قدونا قتيا شو دنياوي علمنا فلان المال ما نقدر ديل ثنامة ديك قدونا قتريا näme komana gidipdir? Yuristliğe komana gidipdirmi? Şunumy? Ya näme komana injenerçiliğe komana gidipdirmi? Yani din gözüne näme gelena. Näme tersine git. Emma bir näme ilim almana gidipdir, din öwrenmana gidipdir diýilse näetdiň aýdýarlar. Ey, şu din okumana gidipdirmi diýerler. Şunuň din okumaklyk näme? O bir soňa näme? Eskiň çünkü gözüňi şeýlek bir çünkü gözüňden rahatdyr öýtdiler şunumy.
Ya bir jurist bolup okap ýörken ama tövbe edip din okumana gaýtsa samsyk diýerler. Jurist halyna diýen ama üniversitet taşlap din okumana gidip duraw diýerler. Bu adamlar Allah Taala gorasyn bu alaqsızlardan. Şu gıynan falan bu köpçülüklerin düşüncesinden ama dini ilim diýilýän zat ilimden hatarından aýyrly. Şunu şu bir ýerine sen nazarında ilim näme ýazdyýsan hemme ilmi ýazýar. Şunuňmy? Hatta medeniyet sunnatum al-masalya. Medeniyet sunnat näme öwretýär? Zina öwretýär. Küfür öwretýär. Deýýuslyk öwretýär. Şunuňmy? Şoňa çende näme medeniyet sunnatyň ilmiň içinde getirýär. Emma näme din ilmini goşanaklar. Näme üçin din ilmi ýa-da gaýtarýarmyş. Kimin aqtiqadyny, şu aqtiqat bolsa, din okumaklyk, daş asyrna getirýär. Din okumaklyk ýa-da goýýar diýen düşünje gelse, ol adam näme etmeli bolýar? İmanyny täzelemeli bolýar. Birden Kur'andan ya hadisden bir delil aýdaýsaň näme? Hakykatdan hem näme? Dünýäwi ilmim şu aýaty tasdiqlady diýerler. Şunu. Näme? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi var, kıyamada olay näme diye, Fırat deryasyny ýaryp gyzyllan näme dağ çykar diye bolýar. Indi şu wagtda näme filosoflayanlar näme diye, hakykatdan hem diye şu hadisi diye, näme şu wagtda ilim tasdiqlady diye. Yani indi Irak'tan näme garaltyn çykýar diye. Garaltyn diýip näme diýdiler? Nevte diýdiler. Agaltyn diýip näme diýdiler? Pagta diýdiler. Yani Rasulullah diýen zadyň inni ilmam tasdiqlady, ana inni Irak'tan näme garaltyn çykýar diýdiler. Biz näme diýer? Yalan sözlediňiz diýer. Şunuňmy? Dünýäwi zady din tasdiqlamaly. Din kabul etdimi? Şu dünýäwi zady ulanýar. Şunuňmy? Din tasdiqlamadymy? Dünýäwi zady ulanamaz. Şunuňmy? Emma adamlar indi näme terezi ütgödi. Dinden bir ayet, bir hadis aýdylýar bolýan. Dünýäwi ilimlerine dolanýarlar. Tasdiqlaýarmy? Tasdiqlana. Tasdiqlasa näme? Amal edin diýerler. Şu hadis kabul edin. Tasdiqlamasa da näme? Özler şu näme? Yorgutlar, näme? Çözgütler tapjak bolýarlar. Şoň şu köpçülüklerin şu wagt näme? Doňuzyň ýagyny ýa itin ýagyny näme? Derman edip ulanýarlar. Şunu din tasdiqlaýarmy? Tasdiqlana. Şu dermanlar, şol haram. Şunuňmy? Emma adamlar näme ki tejribede tasdiqlatdy ýa. Şunuňmy? Din tasdiqlamayan amma tejribe tasdiqlady. Tecrübede adamlar şundan derman tapýar, şoň üçin biz ulanýarys diýär. Biz olara hem yalan söyledim diýär. Düşündingmi? Sen Allah we Rasulundan fiýlamadyň diýär. Dinin tasdiqlandy näme? Dünýäwi kabul edilýär. Dünýäwi bir zatdan din tasdiqlamadymy? Tecrübe tasdiqlasa da näme? Şoňa batyl diýär. Tecrübede näme diýerler? Görülen zat dogon çağalaryny bir-birine näme berip alyp ber bolanok diýerler. Iki sanak erkek dogon näme ogluny dogonyň näme gyzyny alyp berýär da ol ogluny dogonyň gyzyny alyp berýär. Tejribe bolanok diýerler. Näme üçin çağa keselli dogýar diýmişler. Näme yalan sözlediň diýär. Düşündiňmi? Lekin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali bilen näme bolan gatnaşdy? Dogon bolan. Aliň kakasy bilen Peygamberiň kakasy kim bolan? Dogon bolan. Indi Ali kim bolýar? Peygamberimiň näme? Plan kakasynyň ogly bolýar. Öz gyzyny kime berdi? Dogon plan kakasynyň oglyna berdi. Ne peygamber diýe, ne peygamber edenliýsen näme diýerler? Peygamber eden bolsa ýalňyşypdyr diýerler. Hey musulman şey diýbilermi? Şuňal gurrun eşitdiňizmi? Ha? Men eşitdim. Yalňyş diýdi şuňa alaq edilýänler. Yalňyş däl, peygamber edenliýse näme diýdi? Eden bolsa ýalňyşypdyr, onda peygamber diýdi. Düşündiňmi? Yalan sözledim diýär. Düşündiňmi? Şoň üçin din tejribe bilen tasdiqlanan. Dinin zady, Kur'an, hadis, näme dine degişilýär? Dünýäwi ilimler bilen tasdiqlanan. Aýdam dünýäwi bir täzelik çykdymy? Şonu gaýtam näme? Dinin terezine getirýär. Kur'an, hadise getirýär. Din tasdiqlasa ulanýar, din tasdiqlanmasa näme etýär? Türkleň dilinde çöpat diýär. Çöpe musur diýen eken türkler. Şunuňmy? Musura çöp diýen ekenler. Dinin tasdiqlamadyk dünýäwi zadyny näme etýär? Çöpat diýär. Onu kabul etmeýär. Dinin tasdiqlamadyk tejribesini näme etýär? Çöpat diýär. Onu näme kabul etmeýär. Ýöne gynansaňam näme? Aji hakykat köpçülüklerin düşünjesinde näme?
Şu ilim alýan bolyn näme bolayyn ya? Doktor bolaýynmy diýe, näme bolaýyn ya? Şunuňmy? Dinlar bolaýynmy? Allah'ın kelamyny ýatlan bolaýynmy? Rasulullah'ın hadisini ýatlan bolaýynmy? Näme bolaýyn? On sorana. Şunuňmy? Ana şu ummatyň musibati. صار العلم الآن يطلق على علم الحرف والصناعات والطب وغير ذلك مع أنه قد يكون جهلا لأنه قد يعتريه شيء من الخطأ الكثير لأنه مجهود بشري خلاف العلم الشرعي فإنه من الله فهو لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد أما نام دين علم معصوم dinin bize beren qada kanunu gorkodan yol yorulgosu näme ýalňyşmaklyk, düzeltmeklik kabul edenek. Sen näme din ilmi, dinin näme tasdiqlanmady o Allah'dan inen. Emma dünýäwi zatlar näme kärawran, olawran, bulawran şu ilimler kimin nämesinden gelen bir adamyň zehininiň netijesinden çykanatlar. Adamam ýalňyşuwjy bolýarlar, adamyň tapan tejribesem ilmem näme ýalňyşmaklyk kabul etýär. Şoň üçin ýalňyşmaýan ilmi taslap näme durmuşuna yalňysdan dolu näme ilma nämet ýalar howluk ýalar. Fi Allah Teala Fussilet'in 40-njy aýetinde näme diýär? Yani dinin wasfyny aýtýar, dinin ilmini, Kur'an-ı Kerimi, dini, sünneti, İslam dinini wasf edip näme diýär? La ya'tihil batilu min beyni yedeyhi ve la min half. Öňünden ýygynden hiç batyl gelmedi. Yani dinin başta iňlerlen watynal, soň tamam edilen watynal, ortasynal, kıyamet geçenni nirsinden tut, dinin içinde batyl ýok. Dinin içinde ýalňyş zat ýok. Näme üçin? Hikmeti näme? Tenzilun min hakimin hamid. Näme? Hakim bolan, hamid bolan näme? Allah'dan inen din. Emma şunu üçin näme? Meditsina günne tecrübesi ütkapdur. Näme diýerler? 50 ýyl bundan öň şey dilýärdi. O tecrübe ýalňyş ekenini bu dogry diýerler. Näme üçin şu tecrübe, gelen tecrübe, geçen tecrübe näme ýalňyşdyryp otyr. Sebäp diýsem näme ýalňyş ýan adam tarapyndan näme düzedilen. Emma şunu üçin Kur'an-ı Kerim'in içine gelip şu aýat ýalňyş eken, şuň ýerine şunu goýulmaly ýylan ýeri boldymy? Ebeden ýok. Rasulullah'ın habar veren zadynyň bir ýalňyş çykdymy? Ýok, o çykmady. Kim ýalňyş çykar diýse de kafir, dinden çykýar şol adam. Soň şu näme etmeli? Ilim diýilenne, din ilmi godawna gelmeli. Alim diýilenne birinji gatarda dini alimler godawna getirmeli. Emma şu wagtlydan sagan näme hökümetler, dokumentler näme il wagtly, ýurt wagtly näme maslahatlar, kararlar çykarjak bolýar näme dini alimden başga hemmesini getirýärler. Hatta näme itaňaran ýalyk bagşyny getirýärler, ýöne alim getirenaklar. Şunuňmy? Boduk näme artist heleyleri ýarym ýalaňaç näme şolary getirýärler, ýöne näme dini alimden getirenaklar. Koloniýaň musyry bir topar kapyryň näme bok zehininden çykan näme qada kanuny dolanýarlar, emma näme Allah'ın we Rasulunyň näme Kur'an hadis kerimine, Peýgamberimiň hadisiniň hökmüne dolananaklar. Gurlasalaram agzlaryny doldurup näme diýerler? Biz musulman diýär. Magtymul näme diýär? Diýerler hakdyr Muhammed diýär gurlasalar. Uýadygymyz Kur'andyr diýär. Barnyň diýýänlerden näme? Muhammed hakdy aleyhissalatu vesselam. Uýanymyz näme diýär? Kur'an diýär. Bir aýat barmy Kur'andan? Düsturlaryna, şeriatlaryna, hökümlerine, kodekslerine Kur'an-ı Kerim'den bir aýat barmy? Ýok. Bir hadis barmy? Ýok. Şu hökümmü diýär, şu kodeksimi Kur'an hadisden allyk diýerlermi? Diýenaklar nirden alýarlar? Haram, doňuzdan, maymundan ağdaşan komünist, Lenin, kafir, sen Allah'ın ve Rasulunyň düşmany bolan adamlaryň muzur bok pikirinden alınan zatlar. Şoň bilen näme adamlaryň ganyny kesgitleýärler. Şoň bilen näme adamlaryň näme ykbalyny näme çözýärler. Hökümi näme zulüm, adyl ýok. Şunuňmy? Geljekde bir de näme wada beren umytlar näme salgym, berýän wadalar näme hyýal. Hakikati yok. Düýbünden näme batyl. Şoň üçin ilim diýilenne näme ilim godawna gelmeli? Diniň ilmi godawna gelmeli. Kur'an, hadis, sünni ulamalaryň näme sözi, fahmi näme godawna gelmeli. Alim diýilenne kim godawna gelmeli? Ýarym ýalaňaç boduk artist ýa-da näme deýýus näme aýdymçy o godawna gelmeliler. Alim diýilenne näme ýa-da näme doktor ýa injener godawna gelmeliler. Birinji bilen alim diýilenne, alim diýip öňe tutulanlar.
Alimlar çağırın, salat almalı, masfaka salmalı, kim godona gelmeli? Hakiki, Rabbani, Allah'çıl Kur'an hadisin terbiyesini öğünüp Kur'an hadisi näme ilim etýän, amal etýän näme alim godona tutulmaly we birinji hatarda şo goýulmaly. Beýlekileňem hemmesiniň ilmi gazanan zady şu öňde duran alimyň näme teredesine göre ölçülmeli. Şoň näme ilminiň Kur'an hadisiň näme tasdiqlany beýleki näme ilimler içinde näme kabul edilýär. Şoň tasdiqlamadygy Kur'an hadisiň din ulamalarynyň tasdiqlamadygy näme milyon ulamalar näme tasdiqlanan bolsa medisinadan dinin tasdiqlamadygy näme tasdiq däl. Şunukdamy? Şoň üçin milyonlarça ulamalar, yani medikler näme diýerler, doktorlar matkany kireye alsa bolýar diýerler. Şunukmy? Şu eneliň ýatgysyny kireye berýärler. Näme şoňa? Çağa dograsy gelenak, kösenesi gelenak. Bir gary peley tutýarlardan erkeginiň suwundan alýarlar, äriň heleýiňem suwundan alyp garybam başga biriniň ýatgysyna goýýarlar. Şoňa näme ýatgy kirey diýilýär. Şundyňmy? Bundan hem çağa doğuya hiyali o zatlar näme batyl gurrun bolanagam. Ýöne şunu şu wagt kanuna girizjek bolýarlar. Näme kireyi näme berse bolýar. Oňa da iýilgini Allah näme bir şey dip dogurupdyr, inni çağa beren atmyş. Inni buňa da täzeden höküm girizjek bolýarlar. Şunuňmy näme etmeli? Şunuňmy? Din gollaýam şunu. Din gollana, ebeden din gollana. Inni şunu milyon alimler näme doktorlar gollasa da batıl, ýatgy kireye bermek bolanak. Şunuňmy? Beräýäňde de otayda çağa bolanak. Beräýäňden batıl gurrun. Ýöne Amerikan, Ýewropan näme adamdan adaşan haywan olar. Şunuňmy? Adamdan adaşan haywanlar olar näme? Ateist olar. Özüne biz Hristiýan diýen, ol ateist. Allah'ını inkar etdiler. Halık diýilýän zat ýok diýerler. Şunuňmy? Şoň şuýam özleri şu oýlap tapyp adam ýasamany uranjak bolýarlar. Şunuňmy? Şoň şup näme ýatgyzat adamyň erkeň suwuny alyp bankada goýup gordular ony. Biriniň matkasyna goýup gordular adam gelene. Bular iterýän zat ilmmi? İýiliň bir bähbidin tapmakmy? Ýok. Bular şuňa iterýän zat näme? Biz şunu bilmeli, musulmanlar akylly bolmaly. Amerikanlar käbir zatlar oýlap tapýarlar. Orslar ýa näme kapyrlar, Ýewropaýlar käbir zatlar oýlap tapýarlar. Akmak musulmanlar bulara inanyp näme? Şulary, şu açyşlyga iterýän zat näme? Iýlegini, jemgyýete näme bir täze bir haýyr gowlup getirjek bolýarlar. Şoň şuýam şu zatlar etýär diýip düşünýär. Emma akylly musulmanlar, olan akidasyny bilýän musulmanlar näme diýär? Ýok. Olar halyk diýilýän zat ýok diýdiler. Han delil? Biz halyk bar diýäs, dogrydymy? Allah bar diýäs. O delil ölüýünçe, kıyamet gopýunça da biziň delilimiz gutaralak. Olardan şu neçe delil soraly. Halyk ýok bolsa, nirden gelýär bu adamlar? Siz başarýanmasaň odanna adam getirin. Şunu delil etjek bolýar. Näme etýärler? Biriniň matkasyny prakad alyp gorýarlar, ha ýatgasyny kirey alyp gorýarlar, çüýşede goýup gorýarlar. Ha, hani bir çağa barmy? Bir çağa da ýok. Şunuňmy? Bir çağa da ýok. Ö diýen sözlerini, Allah ýok diýen sözlerini delil getirjek. Ine biz hem yaratdyk. Asly adamam ine şuňalyk bir attanlykda emele gelen zat diýjek bolar. Onu näme halyk bolan Allah yaratdy diýjek bolanoklar. Şunuňmy? Amerika, Ýewropa günne iýdiňden bir-birinden galman ors bilen bäsleşip näme asmana aýa näme uçurýarlar. Näme uçurýarlar? Kosmos uçurýarlar. Näme uçurýar? Biziň akmak musulmanlarymyz kosmos uçury bilen akbolyn näme ödüni iýde galak saýa. Biz näme uçuramyz? Biz näme arşyň üstünde Allahyň badygyna näme iman etýär. Kosmosda galyp görmeklige bize gerek gel. Şunuňmy? Allah barada uğradylan peygamber bize gaýypdan habar berdi, biz hem iman etdik. Allah Teala näme Taha 5-nji aýatynda Ar-Rahmanu alal arşi istawa dedi. Biz iman etdik boldy. Biz gaýypdan iman etýäs. Allah ba. Bulary kosmosda uçurýan zat näme? Ilim däl oglanlar. Dogry düşünün. Bulary kosmosda uçurýan zat ilim däl. Olar näme? Halyk diýilýän zat inkar etdiler. Halyk ýok. Yerde ýok diýdiler. Yerde bolmaýşylyk, gökde de ýok. Ene biz suwud etýäsibem näme? Bir gün bir aýa uçsa, bir gün näme? Güne uçýar. Yalan sözleýärler. Aýada uçanoklar, günede uçanoklar. Aýa gonubam bilmeýärler. Ýöne bular iterýän zat näme? Ne görüp geldik ýok diýjek bolýarlar. Şunuňmy?
Görüp geldik, ayda yaşayış yok. Allah'ın özleri yalak bir mahluk suratında godana ötürüyorlar. Ondan yukarı kalsan sen Allah'ını görmeyen, akmak, kapır. Ondan yukarı kalsan sen Allah'ını görmeyen. Arşa kursağa kalsan Allah'ını görmeyen. Ne için? Şota kalan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ını görmedi. Allah'ını kim görüyor? Dine cennetiler görüyor. Ondan berde dünyada neme katlığı etaysen Allah'ın neme görüyor. Bular iteriyen zat neme şol. Şonçuk musulmanlar neme diye öz yurtlarına kosmoslar. Ona pulunu da aylamalar. Kosmosa pulunu da aylamalar. Neme kosmosa verecek çıksaydığın milyarlar veriyorlar. Kosmosa verecek çıksaydığın neme halkına ver. Rayetine ver. Şunun halk değilse denim neme biz kolonyançıdan neme kartasını gözünde tutamıdı. Şunun öz teoriyonda giden musulman rayetlan neme şu pula hacet var ber. Olan haceti yok mu? Sumalak musulmanların bizim rayetimiz değil mi? Şoların bizim rayetimiz. Afganistan'da qırılyan musulmanlar bizim doğanımız değil mi? Olara ber. Beyleki musulmanlara ber. Ama musulmanlar şu at neme kapırlan çıdan neme kolonya kartasına çeklendiler. Şoň üçin men rayetim doğanım ondan çıkan rayet men rayetimde men doğanım derledi. Ol kapırın İslam zadı ol. Düşündün Musulmanlar hersin öz çıdan çığırına çeklecek bolly. Ol batıl urun o biz näme kolonyan çıdan kartasını kabul edemiz. Hemme musulman ülkede yaşayan musulmanlar bizim näme doğanımız. Hemme musulman ülkesinde yaşayan näme rayetler bir paça dikelse hemmesi şu paça rayeti gasaqlanılmalı. Ve bir musulman yerde bir hayır geldi şu näme hayra hemme musulmanlara näme şerik bolmaly. Şoň üçin ilim diýilerine godan tutulýan zat näme bolmaly? Kur'an, hadis bolmaly. Ebu Bekir, Ömer, Osman İslam döwletini dikeltmedilermi? Dikeltdiler. Ondan öň düýbüni goýan kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Iýdinden kim geldi? Ümeviler geldi. Nämeler geldi? Ümeviler geldi. Iýdinden kim geldi? Abbasiler geldi. Ondan soň kim geldi? Selçuklar geldi. Ondan kim geldi? Osmanlar geldi. 1929-njy ýylda näme melgun, kapır, yevrey, ne şey diýär? Atatürk'ün wasfy näme? Melgun, kapır, aslam, yevrey, kafirler tarapyndan İslam hilafetini yumurmaklyk üçin goýulan paça 1929-njy ýylda näme? İslam hilafetini aýryp Türkiýany respublika etdiler. Türkiýede şu neçenem döwran sürýän partiýa näme? Cumhur Partiyası. Cumhur Partiyası demek näme? Komünistiçiski partiya diýmek. Şunun Türkler komünistler, Cumhur Partiyası diýär. Biz tarap näme diýär? Komünist diýär. Araplar näme diýär? Şiuî diýär ya da iştiraki diýär. Owgan taraplar näme diýär? Eýran taraplar näme diýär? Şurawi diýär. Bir adam Şurawi diýilse, ya iştiraki ya Şiuî ya komünist diýilse ya da Cumhur Partiyası diýilse, şulan bar näme? Musulman däl ol adamlar. Şu partiýaga girmekligiň öňü dinden çykmaklyk. Ne gelecek adamın näme 1929-njy ýylda näme diýen kapır asly Gretsiýaly bolan yevrey näme Atatürk İslam döwletini dağadyp näme Türkiýany respublika etdi. Beýleklerem näme kapıra paýlady. Şoň neçeni musulmanlardan dünýäde ýeketek häkim İslamdy däme? Samolyoda uçup ya vertolyoda uçup ya kosmosa uçup nemetdilermi? Döwlet kazandymy şolar? Ýok. Kur'an hadis bilen boldular. Şoň üçin Allah Taala olara näme etdi? Döwlet berdi. Kur'an hadisden çykdylar. Indi kim biz bolup berdi? Kapıra gul bolup berdi. Boyun alma. Şunmy? Hakykatlygyna galýar. Soňra biz bir hakykat aýdamyz oglanlar. Planin gowunna degmek üçin diýemiz. Ol gowunna alsyn almasyn. Hakykatlygyna galýar. Şu wagt musulmanlar kim? Kapıra gul bolup otyr. İstemese yani akıllı musulman näme şu gurrun eşden soň hökmani suratda içinde sorag döremeli. O soragam näme? Onna men nädip gulçulukdan çykmaly. Yani şu sorag her bir musulmanyna döremeli. Sen gulçulukdan çykmaklygyna yekeje ýol bar. Olam sen diniňe gaýdyp gelmen. Arasda bozulmadyk. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme terligine, täzeligine iňnirlen dini tutmaly, tapçak bolmaly. Oňa da diňe Kur'an hadisiň ýoly bar, sahabalaryň ýoly, başga ýol ýok. Şoň ilim diýilemizde näme gaýtmaly? Ilim diýilende näme? Göni Kur'an, hadis, dini ilim gözüne tutulmaly.
alim diýilene de näme? Hakyky näme? Musulman alim godan tutulmaly. Ve şu hakyky musulmanyň näme? Wasfy bolmaly. Fatir surasının 28-nji aýatynda Allah Taala näme diýär? İnnemâ yakhşallâhe min ibâdihi el-ulemâ. Näme? Hakyky, gorkmaly derecede Allah'dan gorkyan gullar kim? Alimler dedi. Düşündüňmi? Haşye bilen havfun tapawdy näme? Havf gorkmak. Haşyan tapawdy näme? Gorkmak. Ilim esasyna dören gorka Arapça haşye diýilýär. Düşündüňmi? Ama umum adamlar gorkýar. Kafir eçen Allah'dan gorkyan mı diýsen? Gorkyan niye? Yani ilim esasında gorkýar. Yani fıtratymyzda biz yaradylymyzda Allah'dan gorkmaly diýilen näme? Häsiýet we içimizde sıfat bar. Ana şu sıfata näme? Havf diýilýär. Gorkýar bir musulmanyň kalbynda gorku bolmaly. Yani alim näme diýär? Hakyky ilim öwrenýär. Ilim esasında Allah gorkmaklygy şundanam näme? Haqqyllyk näme? Ilim esasında onuň ýanky alimyň kalbynda näme? Gorku dörýär. Ana ilim esasında dören gorka näme diýilýär? Haşye diýilýär. Haşye bilen näme? Havfun tapawdy şu. Hakyky alim näme etmeli? Hakyky alim bolany iň birinji sypaty Allah'dan gorkmaly. Düşündüňmi? Allah'dan gorkmaklygyň sypaty näle? Indi şu alim Allah'dan gorkýar. Bu alim hem Allah'dan gorkýar diýilýär. Ne dip bilmeli şun gorkýanlygyny? Allah'dan gorkýan adam näme etmeli? Allah'ın haram diýen zadyndan gaýtýan bolmaly. Allah'dan gorkýar diýilen alim näme? Allah'ın farz wajib diýenini etýän bolmaly. Düşündüňmi? Wa hum ulama'uş şer'a allazina ya'rifuna Allaha azza we jalla. Näme? Hakykyny şu ayetde Allah'dan çynnakay gorkmaly derejede gorkýanlar alimlerdir dedi. Şu alimler diýende kimi gözüne tutdy Allah Taala? Şeriat ulamalaryny gözüne tutdy. Dini ulamalar gözüne tutdy. Şunuňmy? Ol injener, doktor, pogtor olar gözüne tutulan, şunuňmy? Injener alimlaryň içinde näme? İnsanky kapyryny tapyp bolýar. Doktor alimlaryň içinde insanky melguny tapyp bolýar. Olarda näme? Köpsünde Allah'dan gorku ýok. Emma dini alim diýilende ol adam näme? Birinji sypaty ýok, bari suratda Allah'dan gorkmaly bolýar. فهؤلاء قد يكونون يجهلون حق الله جل وعلا ولا يعرفون الله وإن عرفوه فمعرفتهم قاصرة لكن الذين يعرفون الله هم العلماء الشرعية. نعم بيلك دنيوي علملان عالمlar. نعم Allah'ın tanıyan ama diye tanımayan ama diye. Şunun tanaysa da tanımal derecede tanımayanlar yani. Ama şeriat ulamalar olur Allah Teala'nı hakiki tanımal derecede näme tanap başarýarlar diye. Şoň üçin Allah Teala näme diýdi Fatır'ın 28-nji aýatynda innema yakhşallaha min ibadihi el-ulama diýdi. Hakiki gorkmaly derecede Allah'dan gorkýanlar kimler? Ulamalar diýdi. Näme üçin ulamalar hakiki Allah'dan gorkmaly derecede gorkýarlar? Li'annahum ya'rifuna Allaha bi asma'ihi wa sifatihi ve ya'rifuna haqqahu az subhanahu azza ve jalla. Dedim hakiki alimler Allah Teala'nın gödel atlaryny, sypatlaryny bilýärler. Allah Teala Ar-Rahman, Allah Teala Ar-Rahim, Allah Teala El-Melik, Allah Teala El-Malik. Allah Teala näme? Melik. Dünya we ahiretiniň näme? Sultany. Allah Teala näme? Kıyamet mahşerunyň näme? Maligi, hojaýyny. Ýeýesi Allah Teala Rahman, Rahim. Şo sanna Allah Teala näme? Şedidul azab, şedidul iqab, azabi, cezası güýçli Allah. Şoň şu ulamalar näme? Allah Teala'nın atlary, sypatlaryny tanadylar. Ve Allah Teala'nın gullarynyň üstüne näme haqqy bar, onu bildiler. Şoň şu hakiki gorkmaly derecede gorkdylar. Allah'ın gullarynyň üstündäki birinji haqqy näme? Ibadatda onu birlemek. Şunu Allah Teala'ny bizden talap etýän zady. Şoň şu kıyamet mahşer gününde diýär bir kapyr diýär. Allah Teala bir kapyr tutar diýär. Bir kapyr tutup ondan sorar diýär. Bütün dünýäň maly senne bar diýip hasap etdi. Şu dowdakdan galmak üçin bar malyň pida etmeli bolsa edip bilersiňmi diýdi. Şunu bütün dünýäni gözüň getir. Şu dünýä 7 gat asman 7 gat ýeri bilen hemme tokko gyzyl lagly merjen. Ne şu tenki diýip hasap etdi. Ine de dowduk inne saňa da wajip bolsa sen şu dowduka girmeli diýdi. Hemme gadyň berseň pida etseň şundan galýan diýdi. Beribiljekmi diýsen kapyr berjek diýerdi. Allah Taala şoňa näme diýerdi? Dünýäde men senden näme? Bundanam kän aň satjak zat talap etdim diýär. Şonu eden bolsaň sen dowdukdan gutulardyň diýär. Olam näme?
bir ibadatda meni birledidim diye. Şonu edip başaranmasan sen qutulardın diye. Bu zatlara muhtaçam bolmadın diye. Şonşuk musulman adam näme ibadatda Allah'ını birledi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi. Allah bilen arasında araçlar tutunmadı. Näme hajatı bolsa Allah'dan soramadı. Soradı. Öllüň beýleklen üstünden Allah çıkacak bolmadı. Gyssanana Allah'ını çağırdı. İbadat diýilýän zatlaryň umumy alnanyny barsyny Allah'ın ýoluna sarf etdi. Ine şoň näme peşgeşi näme bolýar Allah tarapyn? Cennet bolýar. Dünýä malyny bermegem gerekkä, gyzyl kumuş bermegem gerekkä. Näme Allah Taala gullarynyň isleyen näme talap etýän haky olam ibadatda gullarynyň näme bir Allah'ny birlemeklikleri we bizi yaradanna da näme ene şu zat üçin yaratdy. Allah Taala Zariyatyň 56-njy aýatynda näme diýär? "Ve ma halaqtul jinna vel insa illa liya'budun." Men jinnar insanlar näme diňe özüme ibadat etdirmeklik üçin, olary ibadatda bir özümi birletdirmeklik üçin yarattym diýär. Başgalar üçin biz näme yaradylmandyk. Düşünükdämi? وهذا لا يحصل بعلم الطب وعلم الهندسة وإنما قد يحصل به توحيد الربوبية فقط أما توحيد الألوهية فهذا إنما يحصل بعلم الشرع إن بر آدم نعم ميديسينا دا يا إنجنير تناشأ المعرفة دا أول آدم نعم أول علم ينقي علمlar öwredine şunun Allah näil ibadet etmeli tawhid el-uluhiyye budatlar öwredine bir näme sebäp bolsa tawhid el-rububiyye sebäp bolmagy näme ahmal olam näme Allah Taala şu alem zahani yaradanlygyna. Tayyib ve bayanu men teşebbehe bihim ve leyse minhum. Hukmani suratda bir näme haqiqi ilim näme ve haqiqi ulama näme şonu bilemizsen bulara näme meňdänlerim tanamaly. Yani meňdänler diýdigi yani yasama ilimlary. Sebäp diýsem oglanlar näme şu ilim bilmeklik wajib. Şu wagtky ummatyn keseli nämede? Şu wagtky ummatyn keseli ruhunna oglanlar. Şu wagtky ummatyn keseli bedeninne däl. Şu wagtky ummatyn keseli iktisadiýetinde däl. Şu wagtky ummatyn keseli näme içeriye daşary işler siýasatynda däl. Şu wagtky ummatyn keseli näme goşunyny yaragynda däl. Şu wagtky ummatyn keseli nämesinne ruhunny iktisadiýet diýsek Amerika Ýewropa iktisadiýeti musulmanlaryň nebit gadyny atýar. Ýalanmy? Şun Amerika Ýewropa dünýäde näme menne gatýar. İktisadiýetin güýçli diýip. İktisadiýetiniň düýbi näme atýar? Musulmanlaryň nebit gadyny atýar. Şunuňmy? Musulmanlaryň kafirlaryň şu dünýäwi ilimler kimin üstünde atýar? Musulmanlaryň üstünde atýar. Dünýäde en ulu alim al soň liderleýän bolan näme? Ýurdunyň näme zulmuna çydaman Amerika ýa Ýewropa giden näme asly Hindistan ýa Pakistan ýa Arab musulman bolup çykýar. Ummatın keseli nämede ruhunna. Şunuňmy? Näme üçin? Dedim ummat ne şu asly bilmediler. Şunuňmy? Ummat şu asly bilmediler. Ummat pikir etdi. Kim özüne alim, kim özüne ahun nise şoň sözüni alyp şoň ýyzyna näme eýer bermeliler öýtdi. Alimyň çyny, alimyň ýasamasy badyr öýtmedi. Ýok. Kaide alim oglanlar. Hemme zadyň hakykaty bar, hemme zadyň batyly bar. Hemme zadyň çyny bar, hemme zadyň ýasamasy bar. Ine hemme zat diýmezdi. Allah da girýärmi? Allah da girýär şuna. Hakyky Allah bar, batyl hudaýlar bar. Şunuňmy? Hakyky Allah kim? Ne biziň hakyky Allah, ne biziň ibadet etýänimiz Ar-Rahman, Ar-Rahim. Emma but parazlar öz butlaryna ilah diýen akmy? İlah diye. Şoň üçin Allah Taala biz haqiqi Allah ibadet etýär. Emma bizden galan kafirler näme? Şeytanyň toruna düşdiler, hilesini aladyp näme? Haqiqi Allah'ny yitirip näme etdiler? Yasama Hudaýa geçdiler. Diniň hem haqiqaty yasamasy barmy? O diniň hem haqiqaty bar. Diniň hem yasamasy bar. Haqiqi İslam din haýsy din? Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme näme ugradylan din. Maşuatky musulmanlaryň tutýan dini, şo peýgambere indirlen dinmi? Ýok, ebeden. Şuatky musulmanlaryň köpçülikleýin tutýan dini näme? Yasama din. Ady İslam, ýöne yasama. Şunuňmy? Kim yasady? Koloniýa yasady. Kim yasady? Dini yumurmak üçin dine giren näme käbir ýewreýler ýa-da näme Eýranly ot paraz mejuslar yasady. Şunuňmy? Edil şoňaly ilmiňem yasamasy bar. Haqiqi ilimma qala Allah qala Rasul we yasama ilimma. Olam näme sopy pirlen ertekisi. Bir war eken bir ýoken plan wagtda bir pir bolupdyr. Şunuňmy?
Bir çörek alıp asmana zıngıptır bolýan, asmanyna gelýän belany şo çörek gaýtardyr. Şunu alymmy şu. Bir var eken, bir ýok eken, bir gadim zamanda näme? Bir pir var eken diýe. Şunuň mene öwliýa pirleň aýtýan kıssasyndan alym. Bir pir var eken diýe, näme? Bir keramatly weli var eken diýe. Bir yerden geçip barýaka diýe, näme? Bir üýşmelen görüpdir diýe. Üýşmelege barıp tereste diýe bir guya diýe, bir ullakan öküz gaçyp diýe, näme? Dol guyuň näme? Agzyny ýapypdyr diýe. Şunuň hiç kimem on çıkarı bilen ak diye. Diyor näme ýanky öküdem haram eljek bolup oturan eken bolýany. Ýanky pir näme bismillah diýip öküdüň aşagyny galdyrdy bolýany öküz çykaýpdyr diye. Enne anan saň anana oturmaly. Ondan Şeyh Al-Albani näme diye? Ýanky Şeyh Al-Albani gurulgan kıssa. Ondan ýankydan soradym diye. Özüň aýdyp oturýarsyň diye. Ol öküz diýen diye. Guyuň agdynam doldurypdyr diye. Gapdalyndan hiçin çekibem bolanok. Pir nerden girdi diýip soraýan bolýany. Siz Wahhabiler keramada ananan zat diye. O keramada ananjak özüň aýdyp oturýarsyň. Nerden girdi aýt. Soňam sen aşanyň galdyrjak bolsaň guýu uzyn bolýar. Aýaň bir diremele sen. Şunuňmy? O nire diýerdi aýan guýuňmysan 20 metr. Uçýa diýsen aýam hiç kim inanmaýar. Şunuň uçýa diýsen hem ol bolmaýar. Soňam galdyrdy diýsen o öküzem şeýle bir wasp etýär guýuň agzyny näme depdir? Bolmat diýenne bir 200-250 kilo bolmaly. O pir weli diýlenler köplenç 60-dan geçen ýaşullar bolýar. Näme ejidir o ne dip galdyrýar. Şunuňmy? Bu zatlar soraýan bolýan näme? Sizin ne problemaňyz? Siz keramat anadan gapdy. O keramat däl o fokus ol erteki. Şoň üçin başyny näme diýip başlaýarlar? Bir bareken akmak bolsaň ananýa. Bir ýoken akylly bolsaň ananma diýe. Şunuňmy? Ýöne goşulma bir adam güýmeli. Şunuňmy? Olar hikmetli adamlar bolan. Şoň şu başlandyra näme diýerler? Bir bareken akmak bolsaň dinläber şu dogry. Şunuňmy? Bir ýoken akylly bolsaň gülüp dinle diye. Şunuňmy? Saňa degişirler diye. Soň ýene bir pire uýalar diye bilýärmi? Sapak berip oturan ýerden hasasyny diye. Şunuňmy? Sapak berip oturan ýerden hasasyny zıngdy bolýar. 3-4 sagatdan soň ýanky piriň ýanyna geldiler diye. Plan oboda bir ogry ölüpdir, hasa degipdir diýdi. Enne näme kitaplaryna ýa-da äwliýan ýanky piriň näme keramat diye. Hasasy bilen ýanky ogryny näme urup öldüripdir diye. Bu keramat däl, birinji bilen. Ikinji bilen şu welide. Üçüncü bilen şu jahil, Allah'ın hükmü bilen. İslamda ogryň eli kesilýärmi öldürilýär? Ha? İslamda ogryň eli kesilýär, o bu pir. Şu hükmü bilmän öldürýän bolsa, näme etmeli bolýar? İslamda bu weliň haqqy ölüm bolýar. İslamda bu weliň öldürmeli. Ondan buna diýýärdi, o İslamda diye hemme kişi bilýär diye, ogurlyk eden ogryň, ogurlaryň ady meçwere etse eli kesilýär diye. Bar inni näme meçwerde zat ogurlany bilipdir diýelýär. Şonu bilenliye gaýypdan meçwerini bilen ogryň eliniň kesilýän hökmüni bilmändirmi diye. Bilip öldürülmese katil eýem ol öwliýä, däl ol ganaja ol. Eýem bunu öldürmeli bolýar. Beýdiýäňe mo näme diýär diye. Siz keramat anadan gap. O keramat däl ol detçalyk bolýar. Şunuňmy? Şoň üçin näme bu asyl gaty azym asyl olanlar yok mani suratda bilmeli. Bizning dinimizin haqiqaty näme? Haqiqi ibadete haqqyl Allah näme? Şunuňmy? Haqiqi alim näme? Haqiqi ilim näme? Haqiqi keramat näme? Haqiqi äwliýa näme? Bu zatlar bilmeli. Bu wagtda Muhammed ummatynyň näme dermani nämede? Keseli nämede? Bedeninde kesel varmy? Ruhunda kesel varmy? Bu zatlar bilip başarmaly. Emma bu zatlar haçanna garşyna ummat şu wagtky ýagdaýyna detýär. Şunuň ummat şu wagtky näme? Xar zelillik günne düşýär. Adammy? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yok.